Nüçin kısmatın ağır yazılmış. Yat yurtlarda yeresindin perhadım. Seni atlap bugün yürek üzülmüş. Şeyli ağırmadı derdin perhadım. Yürekten hiç çıkmaz sallınla yara. Yat bağlattın ömür saylanan yara. Oğlun kıydın dostum bir sana zara. Ya toprağa kucak gerdin perhadım. Sowully neylayin bagtdan bijaňam, garanky yermidi inni gijaňam, sensiz zar aglya göre ejeňam, ýaşaýmala näme gördüň perhadım? Ataňyň ornuny bardy, seniň şum habaryň ýüregi ýardy, hemmäde dogan sen, ýüregiň gardy, jahiliýasta baqa ýördüň perhadım. Çağlaryň üçin geleniň düýünni, melamat nirdendir başyňa iýenni, bilmedim düýşümde ýylladyň süýünni, hopukdum gowulgy ýördüm perhadım. Gidibermek bormy, heniz ýaşdyňa, öýüňde, işiňde dostum başdyňa, bolar bolgusyzdan mydam daşdyňa, nerelere başyň urduň perhadım. Söwer ýaryň saklap bilmän göz ýaşyn, tutup ýör ak daňyp ýydyňda ýatyn, jaýyň cennet bolsun, iman ýollaşyň, baqa ömür qadam urduň perhadım. Nüçin şum ajallansypmadyň aman, göňüňde hiç kime ýokduly guman, bäsim saňa doga okar her zaman, sensiz gallyk, ey ägirdim perhadım. Jaýyň cennet bolsun dostum.